Hemen salam, men Ataş Mehmedov. Bugünkü AutoCAD video kursumuzda tizilen ark, yani yay çizme görünüşlerini görüyoruz. Şu yerde görüyen görünüşlerimiz var. Yay aslında size şeyler düşündüreyim. Başlangıç, sonku ve dik geçen noktalarını verip bilen belli derecelerde yaylar çizmemiz manasına geliyor. Başlangıç noktası, dik geçen istenlik bir noktası, tangenti ve sonku noktalarını saylap bilen yaylanmaz. Ve bunun başka türlü görünüşteki çiziliş usulleri. Kıyıska yolu arkın A-Enter. A-Enter diyen yadığınızda şu görüyen yay çizme görünüşlerinden 3 point görünüşü açılyandır. Misal bilen şeylerek yüzlük bir çadır çizdim. Enter dedim. Merkez noktasına geldim ve 40'lık kursan çadır çizdim. Enter dedim, arka açtım. 3 point adından hem belli oluşalı 3 noktadan geçen yay çizmamıza yaraya. 3 noktada hem bilen yardımımızda ölçülerden ya da verilen çizgilerden 3 noktada hem bilen yardımımız olan bilen görünüşümüz. Delete basıp bozdum. Yeni bir misal için 0 dedim ve yüzlük 1 minut. Delete basıp bozdum. Enter 0 90'a yüzlük dedim, enter dedim. Şu x uğrayınca da yine var. Yüzlük enter basıp çizdim. Şu yerden start center end azı kendi İngilizcelerini düşünen sözlerimizden başlangıç, merkez ve sonku noktadan saylap çizip bilen başlangıç, merkez ve şu yerden sonku noktadan saylap bilen çizgimiz. Delete basıp bozdum. Start center angle başlangıç noktadan, merkez noktadan ve dereceni verip bilen yay görünüşümüz senik veya da 45 deyip çeyrek tövürüğün yarısını bir şeyle görünüşte çizip bilen ya da delete dedim, enter dedim. 1 minut. Start center angle dedim. Başlangıç nokta sayladım. Merkezi ve sonku nokta saylap şunun aliyay çizip bilen. Üçüncü start center length. Start center length şunun aliyay beylekilerden tapadığı. Başlangıç, merkez ve şul noktadan, başlangıç noktadan sonku noktadan çenli aralıktaki şu dikine geçen, günü birleştiren çizginin uzaklığını vermeli oluyor. Mesela yüz veren yağdayımızda şunun alarak bir yağdaya geliyor çizgi ya da gelip insan nokta sayılan yağdayımızda hem yağı tamamlıyor. Delete basıp bozdum. Start end angle start end ve şu yerden verip bilen ölçülerimiz. Mesela şu yerden bize Huawei bir çizgi çıkarıyor. Şu çizginin x uğruna bolan arasındaki dereceni verip biz çizgilanmada çizip biliyoruz. Şu çizgini biz 0 veren yağdığımızda gönü dik bir çizgi geçe 90 derece diyen yağdığımızda da şöyle görüşümüz alıp çizgini yağı has doğrusu tamamlıyor. Delete basıp bozdum. Start and direction. Start and direction yankı görküden uğrumdan, metodundan az başkaça başlangıç, sonku bu yerdeki tafavut şul aslında şu bizim çizgimiz gören olsanız biz bu yerde dine yağı
radius berem dok. Ya da belli bir derece berem dok. Bizim şu yerden geçen howayi çydygymyza tangent, yani şoň bilen belli bir burç bilen kesişmeýän ýöne şoňa tangent degip geçen çydgylar görnüşünde çydgylar çynmamyda ýaraýar. Meselem şu çydgyny taýlap şu ýerde men mouse'umy çep düğmesine klikleýän ýagdaýymda çydgyny çydar şo sebäpli men size görkezip bilemok şu ýerde. Şu ýerde görşüňiz ýaly çydga göre şu nokotdaky ýaýyň bölegi bilen çydgymyň şu nokotdaky bölegi bir bilen burçlar bilen kesişýär, bir-birine tangent görnüşünde, dowamly görnüşünde dowam etdi. Has dogry bir mysal bolmasy üçin şu ýerden geldim. Şeýlerak bir çydgy çydym. Mirror dedim. Bir minut. Şuradan. Açalım. Mesela şular ýaly ýagdaýlarda men şu çydgylaryň ikisine hem tangent ýagdaýda bir ýay çynmak isleýän diýen. Şular ýaly ýagdaýlarda şu ýerden start and direction diýip şuna kod taýlap ikisine hem şular ýaly 90 derece beren ýagdaýynda ýa-da siz bilen o snaplerden bilişimi ýaly şol çydgynyň extensiony dowamy görnüşünde gitýän şu çydgyny men taýlan ýagdaýynda görşüňiz ýaly şol çydgy bilen ýa-da şu çydgy bilen şol ýaýyň arasynda belli bir burç kesişmesi ýok. Yani kesişýän nokotlary aýdygiderli bolup gitýär, bir-biriniň dowamy bolup gitýär. Şular ýaly ýagdaýlarda we gerekli bolup bilen bir ýaý çylma ugry. Dowam edelim. Start and radius başlangıç sonkoy ve radiusunu berip bilen görnüşümüz. Mesela 100 diýen ýagdaýymda şunu ýaly men alyp bilen. Şular ýaly bir ýagdaý bar. Atlarynyň hem aslynda siz nämeler edip bilýän barada azakany bir pikir edip bilersiňiz. Bir hem şular ýaly ýagdaýlar bolup bilen. Meselem çydgylarda bize başlangyç nokody berip bilýär, merkez nokody berip bilýär ýa-da radius berilip bilýär, soňky nokody berip bilýär. Bize berilýän maglumatlar ýa-da ölçegler dürli görnüşde bolup bilýär. Şolar ýaly ýagdaýlara görä biziň ulanmak isleýän ýa-da biziň ulanyp bilýäjegimiz uğurlar has azalýar. Hawa men bärde misallarda düşündiren ýagdaýymda şol nokot bilen şu nokodyň arasynda şuradaki ýaýçynma görnüşlerinden hemmesi bilenem çykyp bolýar. Ýöne teknik çydgylar bular ýaly ansat bolanok. Meselem başlangyç nokody berip soňky nokot berilmän biler, boy berilip bilinär. Şolar ýaly ýagdaýlara görä bu ýerdäki 11 sany ýaýçynma görnüşi kän ýalyk bolup biler. Kän bir-birinden tapadym ýok ýaldyr. Ýöne bize berilen maglumatlara görä biziň çydgylar çynmamyz üçin gerekli hemmesi. Start and radius tapdyk. Center start and arasynda size şeýlerak düşündireyim. Bilýän biziň mektep döwürlerinde çydgy sapaklaryna ulanan sirkulumyzyň logikasy bilen hereket etdi. Meselem näme etýänler? Birinji nokodyny taýlaýanlar, merkez nokodyny. Soň iňesini belli bir nokada getirip sağlayanlar ölçü almak üçin. Soň şol görnüşi şunun ýaly hereket bilen çydgyny çydýar. Meselem 180 derece diýen ýagdaýynda ýarym töwerek görnüşini berdi. Delete diýdim we şunun ýaly ýagdaýlarda start and diýdim. Biz öz görşüňiz ýaly şu ýerde 360 dereceni tamamlaýar. Eger men tersine çydgy çynmak isleýän ýagdaýymda şu ýerden
Bir minut. Start Center. Angel vadeyinde. Şu birinci sonki nokodu saylap minus 90 derece diyen yağdayında tersine hem yay alıp biliyeniz. Delete bozdum. Yerde aldık. Start. Edin şonun ýaly ýene bir sirkul logikasyna bir ýaýçylma görünüşi. Merkez nokoduny taýladym. Kesişme nokodu we bu ýerde biz esenlik ölçügi has dogrusu derejeni biz berip meselem 60 derecelik bir ýaýçylyk bilýär. Delete bozdum. Ve şu yerden görüşümüz ali center sonku nokot ve yine şol nokodu kesip geçen şol başlangıç ve sonku nokodunun arasındaki çizgi uzunluğunu berip çizip bilen görünüşümüzden yine biri. Bu yerde bizim girýän maglumatlarymyň berýän başlangıç ve sonku nokodumuzun yeri ütköýe başka görünüşlerde berilýär. Hat dogrusu. Şunu ýalyýardy. Çatplas. Delete bozdum. Insan koy artçılma ýaýçylma görünüşi continue şular ýaly ýa-da tabii kömegdegi çyzgynyň dowamyny ýaý görünüşine bize çizmamyza ýaraýar. Meselem şular ýaly çyzgy çyzdym we şu ýerden continue diýen ýerdemde şonuň dowamyny ýaý bilen dowam etdirýär. Mouse'umun çep düğmesi bilen kliklenýär ýerdemde tamamlaýar. Delete bozdum. Indi bizim bu artçylma uğurlarından esasy ulanjaklanymy sorasaňyz esasen 3 point start center end soň başka start end direction we center start end görünüşlerini beyliklere ulanış usullary boýunça hat ýeňillik boýunça size şeýle düşünürsem tapawatlanýanlygy üçin beyliklerden has köp ulanır. Kısaçarak şeýlerak ark ýaýçylma görünüşleri gelecek videolarymyzda görüşýänçek hemmäňize sag bolun.